Pakistanyň Baçahan adynaky universitetiniň gaýtadan açylyş dabarysy bir gözegçilik çäreleri aslında amala aşyryldy. Bu universitete mundan bir hepde çemes wagt odal söýüşçüler tarapyndan ýowuz hüjüm amala aşyrylypdy. Peşawar şäheriniň golaýynda ýerleşen Çarsatda etrawynaky okujaý 20-nji ýanwarda 20 sany student we işgär helak bolandan soň ýapylypdy. Bu wakada başga-da ençe adam yaralanypdy. Şol wakada awtomatik ýaraglar we el granatlary bilen üpçün edilen söýüşçüler studentlaryň umumy ýaşaýyş jaýyna we okuw jaýynyň beýleki binalaryna hüjüm etdiler. Polisiýa universitetiň içinde 6 saat dowam eden ok atyşyň netijesinde 4 ýaraglynyň öldürilendigini aýdypdy. Pakistanyň Bara sewitinde bazar söwdegärleri öz ýumrulan dükanlaryny gaýtadan bejerip başladylar. Bu dükanlaryň aglawasyna mundan 7 ýyl ozal islamçy söwüşçüler bilen bolan çakmyşyklarda deper etipdi. Hökümet resmileri Peşawaryň golaýyndaky Bara bazarynyň 1 fevralda açyljakdygyny aýtdylar. 2009-njy ýylda hökümet güýçleri bilen Laşkary İslam toparynyň söwüşçüleriniň arasynda bolan çakmyşyklar sewite ýiti deper etirdi. Dukan eýeleri öz söwda nukatlaryny gaýtadan bejermek üçin hökümetden ýardym soraýarlar. Ermenistanyň apellasiýa sudy Ermeni opozisiýon aktivisti Gevorg Safaryanyň ýene 2 aý deslapky tutsahanada saklanylmaly barada karar çykarandan soň onuň tarapdarlary Yerewanda protest geçirdi. Safaryan täze ýyl gejeti Yerewanyň Azatlyk meýdançasynda Rejdestvo arçasyny goýmagy synanşan mahal tutsa edilipdi. Şonda çakmyşyklar bolup Safaryan polisiýa ofitserini kemsitmekde aýplanypdy. Siz Azatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanışyp boldyňyz.